Salam, goýmadyň. Bugün seň bilen birazjyk dertleşesim geldi. Belki şu wagt eliňde çay bardyr ýa-da kofe bardyr. Kelläňde bir pikir bardyr ýa-da dertleriň bardyr. Belki de näme etjegiňi bilmän durkan bu video senin garşyňdan çykandyr. Edil türk seriallaryny açyşyň ýaly hem bu videony açansaň. Nirdol deňiziň kenarynda monjuk ýaly düzülen villalar. Hanol holdingiň zalynda ýöreýän ökçül kuşyň sesi. Bir-birini 5 mintlap hiç gürleşmän seredýän söýgü dolu ol bakışlar we arka tarapynda ýüregimizi parçalayan ol sazjaş. Dünýäniň beýleki tarapyndan hiç türk dilini bilmeýän Argentinaly mysal üçin Argentinaly biri İstanbuldaky bir söýgü hekaýaty üçin näme üçin göz ýaşy döksün? Näme üçin biz her hepde öz maşgalamyzyň derdi ýaly bu seriallarda kişileriň derdine dertlenýärse ýa? Bular diňeje bir senariýadan ibaratmy? Ýa-da ekranyň arkasynda bize degişli, bizi gurrun berýän ýa-da bizi bizden saklayan bir sır barmy? Bugün siz bilen türk seriallarynyň hakyky ýüzüni, jadyly we şonçada bizi ýadatjak dünýäsini gezýäs. Ünsürüp görýän bolsaňyz, meselem, Amerikanyň kinolarynda bolýan wakalar Kalaşnyň atışýaly akyp gidýär. Gurrundaşlyklar tezdir, sahna gutarar beýlekli başlar. Emma türkleriň bu seriallarynda wagt diýilýän zat durýar. Bu nasıl bir şey böyle? Näme üçin bilýäňizmi? Sebäbi bu ýerde gürleşmeýänler bar. Seni söýýän diýmek ýerine üstüňe galynjak geyin, howa sowukdur diýýänleriň nesli bar. Anha bu da türk seriallarynyň näme üçin köp görülýänliginiň birinji syry. Duýguny söze dälle, göze ýükleýärler. Ol dymışlykda seni küýseýän, bagyşla meni diýilýän sözler gizlenenler. Serek, diňlemeli. Durmuş hemmelere, hemme wagt deň däldir. Muni senem menem o bilýän, dogry dämi? Maňla ýazylan bilen ýürege ýazylan bir bolmaýar. Bu seriallar näme üçin köp görülýär bilýärmi? Sebäbi garşymyzdaky ekranyň içindäki kişileriň çäresizligini özümizi görýäs. Ol başa barmaýan söýgüde ýarym malan hekaýamy tapýas. Bir saçak başyna toplanan ol maşgalada belki de ýitiren öz pursatlarymyzy gözleýäs. Biz agryny gowy görýäs. Emma gowra agryny däl, sada agryny gowy görýäs. Töhmet atylsa da dik durany, jüwsünde bir köpügi bolmasa da söýýän üçin dünýäni berip biljek ol kişini gowy görýäs. Sebäbi bu biz yaraly ýöne umytly. Duýgu satýanlyklar sebäbi dünýäniň niresinde ýaşaýan kişiler bolsunlar bu seriallary gowy görýändirler. Göz ýaşlaryň dili ýokdur. Göz ýaşlary Argentinalam düşünür, Japoniýalam düşünür, dogry dämi? Olar hem maşgala baglaryny, söýgüni, ol duşuşuklary bu serialdakylar ýaly bilýärler. Bu seriallar dünýäniň her tarapyna ol unudulan duýgular satýarlar. Hemmemiz bilýärsen, edaranyň başlygy, görmegi, agyr emma ýüregi, ynjan oglany. We beýleki tarapda da owanyň özüne göwüni ýetýän, samsyjy emma dünýäniň iň owadan gyýdy. Näme üçin 20 ýyldan bäri şol bir hekaýany ýöne tapawutly artistler bilen görmekden ýadamadykmyna? Muňa aslynda külpişigi sindromy ady berilýär. Tomaşaçy hökmünde biz ol baý durmuşyň içine girmek isleýäs. Emma ol baýlagyň içinde bizden biriniň ol sowuk diwarlara ýekişini görmek isleýäs. Ol sowuk, duýgusuz, aýnaly edara binalaryny gyzgyn duýguly owa ýerleriniň gazanmagyny isleýäs. Ol sebäpden gyýyp ol edara girenine diňe aşyk bolanok. Ol ýere insanlyk, duýgy we söýgü getirýär. Emma hakikat diýilen zatlar bar. Seriallardaky ol durmuşlar hakykatda näme derejede ýakyn? Köpsi makyażyny edip ýerdenlige düşer. Köpsiniň öýünde sadalyk bolmadan akşam nahar ýeler. We biz bu durmuşymyzdan gaçmak üçin ol renkli ýalana öz islegimiz bilen ananýas. Bize satylan zat senariýa däldir, bir ähtimal. Belki bir gün şans diýilýän zat biziň hem gapymyzy kakar diýilen bir ähtimal.
Bu serialların kamera arkası diýilýän zady var. Gelin wata sahna ışıklarını yapıp kameranın arka tarafına geçelim. 3, 2, 1, oyun! Ekranların içinde görýän ol 140 minutluk seriallarymyz nädip çykýan? Bu yer rahat, owadan görünse de aslında sowuş meýdany ýaly. Türk serial işi dünýäniň iň kyn iş mümkinçiliklerine ýedir. Pikir et görüm. Her hepde bir bölüm kino düşürmek mecbur. Senaryoçular ol insanlar yatanok. Bir hepde içine 100 sahifa yazmak mecbur. Akıla sığmayacak yerleri mi var? Serialda elbette bolup biler. Bir bölümde melek bolup oynayan, indiki bölümde şeytan olup oynap biler. Sebebi tomaşaçysa azalyp barýar. Serial pese düşüp başladı. Galdırmak için bir aksiyon erek doğru değil mi? Serialların çıraçası, çayçısı, eşikçisi, kawat 20, kawat 36 saat işte bolýarlar. Ol görülen 2 minutluk romantiçeski ýagyşlyca sahna üçün ol kişiler soğuk suwun astyna, giyjäniň aýyzyna titräpçi işleýär. Ekranlarda görülen ol lüks nahar stollary var. Ol naharlar kawat erdenin akşama çelli ol ýerde durýar. Hiç kim iýmez. Sebebi ol naharlar iýme üçin däl, video düşürmek üçin. İş hem şeýledir. Daşardan seredenimizde paşanyň saçagy, ýöne içine girenimizde möjüň saçany görýäs. Rating diýilýän zady köpümiz bilýäs dogry mı? Erde türkçe düşünýän bolsaňyz rating. Bu zat kişinin gözünün ýaşyny garamaz. Ýerden oýunanyňda bir görürsiň serialyň ýaýlymdan aýrylandyr. Bütün işiň boşuna gidendir. Hayallaryň, hekaýaň ýarym alandyr. Edil hakiki durmuşda bolşýaly. Näçe hereket etseňem, biri geler seniň toğuň soğurar we seniň ekranyň yapar. Bolýala. Şeýle kynçylyklara, uzak wagtlylyga, kişilere garamazdan Türk seriallary bütün dünýäni ele geçirdi. Sebebi başka kişilerin, yani başka yerlerin seriallary bir kişini anladyan wagty Türk seriallary maşgalany jemgyýet anladýar. Türk seriallarynda gahrman bir kişi, yani ýeki özleri däldir. Arkasynda ejesi, kakasy, samsyjak dogan oglany we gepçi goňşusy bardyr. Dünýä ösýän wagty ýitirýän ol gyzgynlygyny, ol garyşyk, küýseýänji adam gatnaşyklaryny bu seriallarda tapýas. Bu seriallardaky o gatnaşyklary, garipçi ol gyzyň hereketleri, ýekelenýän ol kişilerin geçirýän wakalary häzirki zaman adamlarynyň dertlerine derman bolup bilýär. Sen ýalňyz däl, ýykylsaň seni galdyrjak kişiler var, duýgusyny berýär. Türk seriallary yalan ýok gelin, gerekmejek derejede uzun we aklymyzy garşdyrýar. Dogry aýtsam özüme bu seriallary tomaşa etmeň tarapdary däl, sebebi biziň wagtymyzy boşuna harjaýan ýaly gelýär. Howwa, bu seriallara gaharlanýas. Munça damar uzun wagtlaýyn bir serial bolarmy diýýäs we ýene de tomaşa etmekden ýüze görmeýäs. Sebebi ol ekranlar bize garşy öwürlen aýnadyr. Käwagt biziň özümizi, käwagt bolmak isleýän kişimizi, käwagt bolsa bul aýnada garanky tarapymyzy, gorkýan tarapymyzy göreriz. Yalanlary, dogrulary, gerekmejek uzunlukdaky ol bakışmalary halamaýas. Ýöne ol biziň hekaýalarymyz. Belki bir gün bu senariolar gysgalar, iş wagtlary, şertler düzeler, temalar ütgär. Emma ütgemejek ýeke zat biziň hekaýe gurrun berjilik howesimiz we ol hekaýelerde özümizi tapmak isleýişimiz. Bu seriallary görme ol senin öz kararyň, ýöne wagtyňy boşa harjaýjak ýagdaýda hereket etme. Şu ýerde size bir näçe soragym bar. Sen bu seriallaryň haýsyny özüňe tapdyň? Bu seriallary näme üçin tomaşa edýän? Seni bu seriallarda özüne çekýän zat näme? Gelin hemmemiz bilelikde, tesvirlerde görüşelim. Özüňizi gowja seredin. Men Aman Hümme. Indiki videolarymda da görüşýänçä hoş, sağ olun.